Fursatymyzdan çürim. Birje gysgaçyk ders aýdaýyn üç-dört dagygalyk. Bir zady adam jowan wagtynda, ýaş wagtynda diýen günlerinde özüne adat bermese, öz bedenini öwrenişdirmese, ulalanda şony başararmy? Hiý başarmaz. Näme diýip? Şon şu hamana bir Kuran okymak, şun din mejlisi dabe. Kuran okymak, Kurany Kerim mejlisi şirket etmek, şijirek bernamalara, nur, bereket, iman, perişde dökülip duran bernamalara, ozal bir jowan wagtynda-da bir gözläp baryp şirket edip duran adam bolmasa, ulalanda gelip bilanakda şo. Şoň içinde bir zat bar, şony döw akana, şony ýyk akana gelip bilmeýär-de. Içindäki şu buty döwüp bilmeýär. Näme diýip, ulalypdyr, güýji ýetmeýär. Haly ýok indi. Ýaranak, bahanasy kän bolýar. Emma jowan wagtynda rahatjak döwýär, gelýär. Döwregiňizi gözläp görüň. Dogruja öwrüň. Rahatjak başarýar. Güýji barda. Zyňýar gursagyndakyny gelýär. Bereket, nur, dünýä ahyr saadet, haýyr-doga näme bolsa şereket edip otyr. Pursat diýenleri baka gadyryny bilmeli, jowan wagtyňda. Biz sahabalary gözle.